Dostlar, ýaňky priglasheniýalardan priglasheniýalardan çykmak üzere diňe Polşa işini ýapanda Ukraina, Dubaý, lýuboý wiza işlerini ýapýas. Isleseňiz Orsýete işe ugradyp bilýäs. Şol ýaly wizalarymyzy alýas. Bärdine Haýyrlar diýýär. Maşyn iň arkadan şu wizalarymyz Çykmakda ine bular tabşyrylmaly wizalar indi geldik bolsa priglasheniýalarymyzam geldi. Isleseňiz Çinlilerde poçtasynda gelip başvurum ýapyp bilersiňiz. Geri galanyny-da şu wideoň aşagynda öz nomerini goýaryn. Haýyrly ugrly bolsun. Priglasheniýa gelenlere, wiza alanlara, wiza tabşyrýanlara hemmämize elimizden gelen kömegini ederis. Komanda olarak çalışýas. Allanyň döwlet şöhrat Polşada Orsýetdäki oglanlarymyza.